13-nji jelese Ders-i Hadis-i Zadut Talibinden. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Kalen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Et-tahuru şetrul iman ew kema kale aleyhissalatu vesselam. Elhamdülillah hadis dersimiz Zadut Talibinden bardy 16-njy hadise. Aýdylan sözler Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mübarek sözleri bir rahnamaýylar ki, biziň 24 sagat zendigimizde bize şula çyndan bir ulakan rahnamaýy. We şu hadysleri okaýaňda adama şu düşüňgelýär, din diýýärler sirfen namaz ýa namaz jemaat däl, belki din diýýärleri tarygy zindigi. Ýöne bir adam diniň dessuratyny bilmese, 24 sagatda, şol adam şeý diýseň boljak ki, külli küreý zemini şo tebigy zendigini bilenok. Eýse şo bir adama hop bir täze damadyň ýüzünden, ogullyk ýüzünden, hulasa haýsy bir zat ýüzünden Bir däne täze maşyn beripdirle. Diýseň ýöne ahyryn sistem maşyn. Görende bärden bar ol okan bir zat heýkelli zat. Emma şol adam wagtyky şo taryhy ranendigini bilmese musellem ki şo maşyndan şol peýdalanyp bilmeýär. We şo maşyn şoňa peýda bermeden beter gaýtam çebesa şonuň zendigisiniň berbat bolmaklygyna sebäp bolsun. Ençe suratynda ýedi gat asman ýedi gat ýer. Ebr bad ma felek heme derkaran ta tu nani bi kefari we bi giflet nehori. Heme ez behri to sergeşte we fermanbordar. Şunuň hemmesi bizden üçin-de bize berlipdir. Şerti insaf ne başa ki tu ferman neberi. Sen indi nafermany etseň, ştady şoňa biinsafi. Indi şo nafermany etmejek bolsaň näme etmeli? Sen nafermany etmejek bolsaň dinden habaryň bolmaly. Şu wagt Türkmenistanda düýn-de bir jawan oglan bilen gepleşdim. Olar ýüreklerinde bir dert bar. Ýüreklerinde bir gaýgy bar. Ýüreklerinde bir gujur bar. Ýüreklerinde bir gaýrat bar. Ýüreklerinde bir narahatlyk bar. Näme hakynda? Türkmen iliň şu bolup berşine. Şu forum biziň hejamyz elden gidip du. Görseň ketçe welaýat diýip seň namysyň bilen manahyň şohy edip du. Şoňa meňzeş görseň manahyň sen şu Gürgeniň özünde bar fähşahana haýy türkmen açylypdyr. O şoňa meňzeş sen toýlarda zatlary sen görýärsiň nagadar mesaili binamusy bihaýaýylar öe gelip du. O nagadar biziň aýal-ogullarymyz gidip du o töwerekde bar ahym sen garpyz ýygjak gawun ýygjak pyrtykal ýygjak meý güýşejek ýene bir zatçyk diýip ýöne küllem bir seň bar ahym sabaýy din diýanat sen şu türkmen namysyň bir türkmen namys diýip adamzatda bir zat bar gaýrat diýip bir zat bar adamzatda bir gowmy bir hyslatlar bolýar türkmen milleti awaldan bir gaýratly millet. O namysjaň millet. Indi şu zatlar Sabaýeddin türkmeniň bir gaňyrbaş ýokuş görýän zatlary. Arada bir sürü jawan oglanlar bar, çyndan şu zatlara ýüregi agyrýar. Ýürekleri awuýar. We bir zat edesi gelýär. Türkmen türkmen men diýýär. Şo türkmen türkmen diýip türkmeni galdyrjak bolýar. We bir yftihar etýän zatlary-da bar, eden etýän yftihary-da dogry. Ki türkmen ili diýýär, yslama yzzat berdi diýýär. Türkmen ili yslama yzzat berdi şujagaz jomlasy ýazyň şoň ýaly. Türkmen ili yslama yzzat berdi diýen menzur näme? O gadym marahym o Nuretdin Zengi diýe, gadym marahym Gaznewiler, gadym saňa diýsem marahym şu döwleti Osmanyň öz başlyklary, zatlary. Ha, Alp Arsalan diýe. Şolaň aňyrsynyň hemmesi türkmen şular. Ozam şol türkmen diýanata, yslama, Kurana kän hytmatlar edipdir. Ozam o şuny üçin düşünipdir ki awal türkmen ili yslama türkmen ili yzzat beripdir. Sen şu günki günde ýamaşadan şu yslam eger yzzat tapjak bolsa türkmen iliň üstünden yzzat tapmaly diýen oý şo jawan oglanlarda bar. Gaty narahat. Düýn-de bir sähne gördüm agladym men diýýär. Emma şoň bir ýerde tefekkür ýalňyş. Bi tamam ehsasata gowmy Esasata barahym bir namusy, esasata gaýraty, bir esasat ki bagan bir dogry düşünli adamyň wujudynda bolmaly zatlar bunuň hemmesi mubarek zat. Emma bir zady ýalňyşygyly o-da näme? O hyýal etýä ke şu türkmen ili yslama yzzet berenmika diýip. Garplaň adamlarynyň biri bir zat diýipdir-da, Eger sizde demir bolsa siziň hemme zadyňyz bar diýipdir diýýär. Her bir gowumyň demri bolsa diýipdir, ýa şu şu ahen-de ahen, Her bir milletde demir kän bolsa, şu hemme millet demire ehtiýajy barda, oň galan milletler saňa ehtiýaç tapýar hotly-hot. Her bir milletiň demri bolsa, o milletiň hemme zady bar diýipdir diýer. Enşe suratynda. Her bir milletde yslam bolsa wagan yslam haýgy, şol yslam saňa yzzat getirýär, at getirýär, abraý getirýär, asaýyş getirýär, sükun getirýär. Ýagny hiç wagtda musulmanlar, türkmen musulman bolsun, arap musulman bolsun, hindu musulman bolsun, pakistany musulman bolsun, hiç wagtda musulmanlar yslama nejat beren zady ýok. Belki şi hemişe yslam musulmanlara nejat beripdir. Yslam türkmen malahym yslama yzzat berdi ýok beýle däl. Belki şi yslam ki türkmene yzzat beripdir. Haçan yzzat beripdir? Ol bir wagty ki türkmen ili Kurana görä, sünnete görä, din diýanata görä bolupdyr. Şo zaman Allah teberek we taala türkmen iline nusret edipdir, medet edipdir we Allah taala şoň başyny galdyrypdyr. Hazreti Ömer razyýallahu anhu diýýär, Ki inne hazal kitap, şu Kuran diýenler bir kitap eke diýýär, ki ýerfe'u bihilla, Allah tebarek we taala nagadar gowşy bilen galdyrýar, we ýeda'u bihi ahirin, nagadyrlary ýere urýar diýýär. Näme bilen? Şu Kuran bilen. Kurana amal etýän adamlary Allah tebarek we taala galdyrýar, Kurana amal etmeýän adamlary Allah tebarek we taala şu Kuranyň üstüne ýere urýar. O näme diýip? O bilmän edip berler, bilmän edip kesip berler. Kurany bilip durup amal etmeýän adamlar Allah tebarek gahry-gazabyna duçar bolýar. O zaman aýtjak bolýan gürrüň çaşyrmaýyn. Şu düşüm bizde bolmaly ki biz musulmanlar, türkmen bolsun, türk bolsun, beluç bolsun, hindu bolsun, eljazaýry bolsun, endoneziýaýy bolsun, her ýer bolsun, hiç wagt hiç zamanda musulmanlar yslama yzzat berenaklar. Belki şu belki şu yslam musulmanlar her bir kowum tireden bolsa şolara yzzat beripdir. Oň şu taýdan sen sen şu taryhy okaýaňda taryhy Ebul Hasan Ali Nedewi rahmetullah taryh ýazypdyr. Taryhy dawet we islah diýip 4 jiltde. We şony men äwwelden ta ahyra tarymy okyp çykdym. We nagadar şoň jildini üç tarapda okyp çykdym. We şonda şu ummat yslamyň bala paýym bolanyny aýtýar. Her wagtda musulmanlar etek gaçypdyr galypdyr, etek gaçypdyr galypdyrlar. We şu wagt biz etek gaçyp duran wagtymyz. Hatyş türkmen sähramyzda, emma şo galan wagtynda her wagtda galypdyr, belli-belli muhlys adamlaryň bereketine musulmanlar din-diýanata aşna bolup, Allah tebarek we şolary galdyrypdyr. Her wagtda etek gaçypdyr, şo din-diýanata görä, bolmadygyna görä wala hem başlaryna bela gelip gaçypdyr. Şo Hudaý Tagalaň kanuny bar, Allah Tagalaň ýanynda gowmyýet metre däl. Inne akremekum indallahi etkakum, siziň iň sylagyňyz Hudaý Tagalaň ýanynda arapmy, Arabyň içinde haşymymy, saňa diýsem manahym türkmi, kürtmi, beluçmy ýok. Inne ekremekum indallahi etkakum. Siziň iň sylaglyňyz, aňrybaş sylaglyňyz, ki şo Hudaýyň welisi bolsun, Allah şoňa medet etsin, Allah şoňa nusret etsin, Allah şoňa yzzat bersin, siziň tagwadarragyňyz diýip. O sen şu gün sen Salahaddin Eýýubi diýýär. Kim şo? Kürtlerden biri. Şeýle dälmi? Şu Salahaddin Eýýubiň-de riýasete gelip tebarahym Beýtul Mukaddesi feth bolmaklygyna kim sebäp boldy? Türkmenler sebäp boldy şoňa. Türkmen gowmy öwe düşüp, şony öwe sürüpdirler şo zamanda-da. O şo taýdan Hudaý Tagalaň ýanynda gowmy ýetmekdir hä-de. Allah Tagalanyň kanunyny aga her kim Hudaýa görä bolsa, Allah şony näme etjek? Galdyrjak diýipdir. Innallaha la yugayyiru ma bi kawmin hatta yugayyiru ma bi anfusihim bişek Allah Taala bir gowmy betbagtydan çykarmaýar. Her bir gowmy lazym. Innallaha la yugayyiru ma bi kawmin bişek Allah Taala bir gowmy betbagtydan çykarmaýar, narahatydan çykarmaýar, muşkilaty maddydan çykarmaýar, muşkilaty mänewiden çykarmaýar, muşkilaty hanawadygiden çykarmaýar. Haçana çenli? Haçan çykarjak ýalylar? Hatda ýugaýýiru ma bi anfusihim, ta zamany ki öz ýürek ýagdaýlaryny üýtgetmesede, ýagny şolaryň eçerleri nury iman, nury tagwa bilen muzeýýen bolup, munewwer bolup jamada Kurana sünnete mutabyk ýaşamaklygy kast etmesede, Allah Tagala ol gowmy her bir gowmy lasyn, ony zilletden Allah Tagala yzzete çykarmaýar. Allah Tagala ony zelillikden Malahym ezizlige çykarmaýar diýipdir. Indi muny beýleki ne mana aýtsaň bolýar. Innallaha la yugayyiru ma bi kawmin bişek. Allah Taala bir gowmy yzzatyny almaýar, bir gowmy malahym serferazysyny almaýar, bir gowmy baş ýokarlygyny almaýar. Hatta yugayyiru ma bi anfusihim ta zamany ki şo gowm öz ýürek ýagdaýlaryny üýtgetmese. Ýöne Hudaý tebarek we taala bir wagt türkmen gowma yzzat beripdir, döwleti Osmany bolupdyr 900 ýyl Ummaty Yslamy hökümet edipdirler, araplar bir wagt hökümet edipdirler, Hylafaty Yslamy bolupdyr. Allah tebarek we taala näme diýip Hylafaty sen şu araplardan alygdy? Näme üçin alygdy? Çünki şu arap milletiniň köpüsi Kurana görä sünnete mutabyk ýaşanak. Hatda şu Arabystan Suudiniň özi şu wagt şu Mekke Medinede bar hem hijap bar. Mekke Medinede arak şerap ýok. Mekke Medinede bar hem namaz namaz jamatlar am bolugly. Emma başga ýerleriň özi sen kullem fahşa munkerat bar kullem am bolugly. Onsoň şu taýdan şu düşüm ki biz eger yzzat tapjak bolsak, sen şahsy özüň yzzat tapjak bolsaň sen şu dünýede we seniň hanabadaň yzzat tapjak bolsa we seniň tohum-tejinde yzzat tapyp-da, seniň yzyňdan bir gawy oglan-uşak galyp-da, yzyndan sadaka-jariýe baryp-da barjak bolsa, şuň tenha ýoly näme? Ki biz düzelmeli. Onsoň men o jawan oglana aýtdym ki, sen tazamany ki türkmen ili, türkmen gowmy dogry din-diýanete öwrülmese, hiç wagtda biz bala hem başýokarlyk görmeýäris. O näme diýjek bolýar? Men ahunlar bilen işim ýok diýýär. Siz diýýär din-diýanetiň gürrüň gidiň özüňiz hal ediň diýýär. Ha, biz bu zat bilen işimiz ýok diýýär. Biz türkmen ili galdyrjak diýýär. Men kurbanyň bolaýyn diýdim. Sen türkmen ili galjak bolsa, türkmen ili bar dine görä bolmaly. O sen şu merseli, merhele evvel şu Türkmenistanda rızgy-ruzy köpeljek bolsa, emni-emniýet geljek bolsa, abadançylyk boljak bolsa, biz hem dünýewi taýdan, hem mänewi taýdan biz eger roşda namaz etjek bolsak, evvelki merhele Türkmenistanda diýanat, hak diýanatyň gürrüň feýsele bolmaly. Hak jamaat haýsy? Haýsy bir jamaat hak? Meselem şu wagtam bir sorag da göze. Her ýylda näçe ýüz diýene, näçe ýüz däne ahun çykýar Türkmenistanda. Sen şu hesap et, ynkylapdan bäri Türkmenistanda nagadar ahun köpeldi. Nagadar molla köpeldi. Nagadar karyçylyk köpeldi. Ahunyň aga ýalçykygyny. Ýolmasalýanyň özünde otuzdan eýläk ahun bar. Metjide gezek gaza Kümüşdepäň özünde ýüze golaý metjit bar. Awaşbaryň ahun ýokdy. Gadym zamanda biriniň bar jynazasyny okytjak bolsalar ýok ýok ýerden gidip molla getirmelimişdir. Tarawa okytjak bolsalar ýok ýerden gidip bir molla getirmelimişdir. Namaz namaz jemaat diýen bu zatlar beter zeýifmişdir. Emma şu inheme ahun çykarylýar jamaada. Inheme barahym sen mejalsy dini sen şu wagt nagadar gurulýar. Kelesaý kelesaý dini nagadar käneligini. Jelsaý dini nagadar käneligini. Kelasaý Kuran nagadar käneligini. Emma aýat diýanat gabylanýar. Diýanat ösýärmi? Ýani hesap et öde ulamalar diniň marakim muhafyzlary, diniň rehberleri. In heme rehberane dini köpelip du, emma dini rehberi edip-de jamaada hejap köpelenak, jamaada hejap dogrulananak, jamaada meşrubhany köpeligli, tirýek çekmeklik köpeligli, zena fahşa köpeligli, bent heşiş çekýän köpeligli, toýlar fesada çekiligli, nagadar harapkaýlar, bihejabiler am bolugly. Şu nämäni ýetirýär? Şu şuny ýetirýär ki, biziň hüjrelerimizde ella maşallah okudylýan dersler, berilýän tälimler hakyky yslama görä-de. Hakyky dine görä-de. Eger a sen hesap et o-da, biziň hüjrelerimizde ol din-diýanat häk edip, ella maşallah ba içinde Hudaý diýip bererler diýip. Ba içinde yngylaby adam döretýärler. Beter az ýöne. Biziň hüjrelerimiz ýüzden 99-sy şu günki Türkmensährada O milleti rahnamaýy etmek, milletiň elinden tutmak, milletiň marahym jawan oglunyň elinden tutmak, binamazlaryň elinden tutmak. Ol eke dursun, şu hüjräň içinde on ýyl sen şoň elinde molla bolýarsyň, şony terbiýe etmek bilenok. On ýyl elindäki okyp beren mollany tähjütgüzar edip bilenok. On ýyl elindäki okyp beren mollany pygambere meňzedip bilenok. On ýyl elindäki okyp beren mollany şerigata görä edip başaranok. Hesap et wagty ki öz eliniň aşagyndaky Adamlary terbiýet berip bilmese, ýola salyp bilmese, bir muhlysy dine aýlandyryp başarmasa, o jamaada şolar näme etmeli erteki güni? Jamaa näme eser goýmaly şo? Muşkil nirde? Muşkil şo hüjredäki tagsyrlaň muşkili bar. Ýöne hesap et, o-da her wagt mende tagsyr, mende muşkil bolsa sizde muşkil tapylýar. Siz çe beka, çe naka. Men Kurany dogry düşünipde dogry düşündirmesem size ters düşündirýän. Men sünnete gaýym bolmasam men size ters düşündirýän. Men şerigata gaýym bolmasam size ters düşündirýän. Men hejaba gaýym bolmasam men ters düşündirýän. Men din diýanatda zähmet çekmeklik barada men düşünmesem men size ters düşündirýän. Men din diýanatdan üçin jandan geçmeklige teýýar bolmasam size men men teýýar edip başarmaýan ýani. Onuň muşkili esasy nirde? Marly Kuranda diýýär-de, şu zamanda diýýär, Sefeýi çarsa-da çele çar galyban, jeldi ýekinde diýipdir Mufti Şefi rahmetullahi aleýh, şu parsy şerhinde diýýär. Şu zamanda diýýär, medreseler zatlar diýýär, ew oturmadan çürim diýýär, nada bernamalara göz etýärler diýýär. Jedid kitap goýýarlar, hüjrene odalýarlar, ony etýärler, muny nada bernamalara göz etýärler. Bernama haý gazaýyna göz etýärler, bernama haý dersine göz etýärler. O şoňa meňzeş nagadyr mollalar bar ahym ösmeden çürim zähmet çekýärler diýip. Emma diýýär, o diýýär, asly şu ussatlara şükür etmeli. Jesi ussat, esi şagirt. Ussat ne form bolsa, şagirt de şo form bolýar. Setderse de şeýle ýaly. Näme forum ussat, näme fikirde, näme oýda, näme jezebede, näme imanda, näme ahlakda, näme şahamatda, näme sahabatda, näme diýanatda ussat näme bolsa, şägirtde şo bolýar, şonuň edafa bolmaýar. Ozam şo taýdan türkmen saran muşkili ki biz maddy taýdan ösjek bolsak, şu betbagty haýwan maddydan ürüp çykjak bolsak, şuň tenha ýoly şu ki biz hakyky diýanata gelmeli. Onam o düýn jawan oglan diýýär, men diýip bizarladym men diýýär. Ahun jemaatny men külem bizar diýip. Ha. Sen hiç gaýtadan men ynam edemak. Ezbez ke bet emeli görüpdir. Men göde diýdim, sen aýtýan kebiňe men ýüzden 98 men saňa ýalan diýip biljekkä, bet olgu känelgül jamada diýdim. Emma diýdim, sen bir gadada biinsaf bolma. Gözen şu garaşlaň içinde bir ansat bagşlaň her form bolup berenme. Garaşlar şeýdip diýýär palançy. A ýüzden 98 garaşlar manahy nauzubilla bagşlaň zenakary etip ketdi. Öz çeksene garaşlardan diýip men hemmesini biz bir aýaga süremzok. Men diýdim Hudaý Teala Kuranda şeý diýýär. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar ittakullah Allahdan gorkuň. Özüňiz dogry duruň diýýär Hudaý Teala. We kunu ma'as sadikin, dogruçylar bilen boluň, özüňiz dogry boluň, dogruçylar bilen boluň. Men Allah Tagala wagty Kuranda şeý diýip dur diýdim. Dogruçylar bilen boluň diýip aýtýar. Şu Hudaý Tagala şu aýtýandan belli, onda bir ýalançylar-da bolmaly. Kişi pygamberiň täji bilen, pygamberiň sakgaly bilen, pygamberiň donyna meňzeş bolup, her wagtda bolupdyr. Meger Ymam Azam rahmetullahi aleýh kim öldürdi? Şu La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip öldürildi şonda. Kim öldürdi? Ymam Buhary rahmetullahi aleýhini Buharadan kim kowdy şony? Buharada Ymam Buhary kowup çykaryp Kim çykarypdyr şony? Oşa adam musulman çykarypdyr da şony, şeýle. Şoňa meňzeş ummat yslam şona habaryş diýipdir, ýene bir zat diýipdir. Şolar hemme sakgaly, sermekli adamlar müşrikler. Emma yslama görä bolmany, Kurana görä bolmany, öz haý-höwesine görä gidip-de barahyn, şolar şäki ýalançy diýilýän adamlar şolar. Ýalançy diýilýän adamlar. Muhtelif jemaatlar döräpdir. Oňa Allah tebarek we taala Kuranda näme diýýär? Ittakullah Allahdan gorkuň. We kunu ma'as sadikin. Dogruçylar bilen boluň diýipdir Hudaý Taala. Dogry pygamber biziň olgumyz. Oňa gürrüň ýok ki. Pygamber olgu da bize. Men, men, men kim bolsam, men ahun. Mende baýat olgu bolmaly. Hudaý Taala dogruçylar bilen bol diýipdir. Bu Hudaý pygamberiň olgunyna gürrüň ýok. Emma Allah Taala sizi jamaşy dünýede ahundan, molladan, garaşdan, azançydan, tofudan, ýagny kiras Kuran tälim berýänlerden her bir aýyndan Allah Taala dogruçyla bar diýipdir. Şo dogruçyla bilen bolmaly diýipdir. Dogruçyla dogruçyla bilen bolýşyny şu belli-de ýalançyla-da bolmaly anda. Dogruçy ýalançylygyndygyny näce biljeksen? Näce biljeksen şu tarap dogruçymy ýalançymy? Şuny taze gürrüň, aýtýan kefi bilen bolup berşi deň gelmeli şoň. Okytýan kitaby bilen bolup berşi deň gelmeli. Her wagtyky biz yzyşyp gelen adamlarymyz her kim bolsun, çe men bolaýyn, çe her kim bolsun, wagtyky şoň aýtýan kefi bilen bolup berşi deň gelmese, sen ehtiramyny sakla, emma şu saňa pişwa däl, şu saňa olgu däl. Sen şu tak oglanyňy okytmana berseň, şu-da saňa olgu däl. Sen şu bilen gatnaşyp din-diýanete öwretjek bolsaň, şu saňa olgu däl. Allatala we kunu ma'as-sadikin, Dogruçyly bilen boluň diýipdir. We Hudaý Tagala wagty dogruçyly bilen boluň diýipdi. Onda dogruçyly bolma bolýar şu arada. Ertir kyýamat güni Hudaý Tagala näme diýmeli? Ýa-da biz dogruçyny tapmadyk diýelim. Dogruçyly bolmaly bolýar ki Hudaý Tagala dogruçyly bilen bol diýipdir da, şeýdämi? Dogruçyly bilen bol diýişinden belli ýalançyly da bolma bolýar. O zaman şu taýda musulman dogan Mantagy Türkmen sähranyň merhele evvel şu tamam muşkilaty maddy we mänewi we tamam narahatlyklary ki bar hijap taýdan jawan oglanlar taýdan şi mesailler taýdan mana tapylypdy şi merhele evvel şi mesele diýanet hel bolmaly. Haýsy jamaat hak? Kimiň aýtýany dogry? Men aýtýan kimiň aýtýany dogry? Henefi mezhebiň aýtýany dogry. Mezhebe görä bolmadyk adam Ymam Malik rahmetullahi aleýhden biri gelip bir zat sorapdyr diýip. Äjip bir zat sorapdyr. Ýagny mezhebe durmasaň ýedi gomrahy. Äjip bir zat sorapdyr. Bir zenana gelipdir bir gazyň ýanyna diýýär. Oňa mesele hem diýipdir, men şeýle şeýle muşkilim bar diýipdir. O gazy diýipdir diýýär, Kuran bilen hadise görä gyzawat edeýinmi ýa Ymam Malikiň aýdanyna görä gyzawat edeýinmi? O heleý näme diýipdir bilýäňmi? Ymam Malikiň aýdanyna görä gyzawat edä diýipdir. O näme diýip diýipdir? Kuran hadis bar. Onda şoň düşümi diýipdir, seň düşüňden dogrurak diýipdir. Kuran hadise diýipdir, Ymam Malik senden gawy düşünýär ta seň düşüneniňe. Men seň düşüneniňe etimadym ýok diýipdir Kuran hadisden. Sen diýipdir şo Ymam Malikiň aýdanyny diýipdir. Şoň aýdanyna görä feýsel et diýipdir. Şu günki günde şeýle-dä. Sen şu mantyganyň tamam muşkilatlaryň özi haýsy mesele bolsun. Şu muşkilatlar näme döregili? Her kim Kurandan hadisden öz düşünini öňe sürýär. Mowlutdan çykyp aýat hadis okaýar. Mowlutdan çyn delil okaýar. Oňa sen kimiň aýdany? Öz aýdany, kimiň aýdany? Tagsyrynyň aýdany. Emma Ymam Azamyň aýdany nä? Henefi mezhebiň mujtehidany fil mezhebiň aýdany nä? Şo taýdan barahym näme? Gümrahy bolugulda. Men kime görä höküm edeýin? Kuran hadise görämi? Ýa Ymam Malykyň aýdanyna görä, ony ýok, Ymam Malykyň aýdanyna görä felsefet. O näme diýip? Şon Ymam Malyk Kuran hadysy senden gawy çynpdyr diýipdir. Mezhep diýerler şunuň üçin bize gerek. Onuň şo taýda marahym ýagny merhele ewwelde bize indi wagan aramyş bize gerek, sukun gerek. Şu sukun din diýanat hakyky mezhep, hakyky diýanat öwe gelmese bara hiç wagtda türkmen sary düzelmeýär. Ota men jawanlygyny bir iddia etdim ýöne we men şu wagt iddiamyň üstünde durun. Fakat alty aý şu ahurlar keplemesin diýdim. Alty aýlap şu ahurlar keplemesin. Mantaga Türkmenistan ahurlary. Biz aga şu Amanullah Ahunow şulaň şu tertip jemaat tebligow şu tertip gelip direniň ýanlaryna biz barjak diýsildi. Keplemesinler baryň gaýrat ediň diýsildi da. Baryň şolardan peýdalanyň keplesin wehhabi diýmesinler gör diýmesinler dir diýmesinler keplemäjek barjaň baryň gaýrat ediň diýsildi. Şu adamlar şu mekdepde şu tälimatyň öňünde fakat alty aý bir bilen ýaşap göräýiň şolar. Sebäbi ol ahyr Alla kasam, eger şu türkmen sähraň bar ahym ýüzden ellisi namaza, namaz jamata, pygambere meňzemese bar ahym, sen men näme diýseň bereýin men saňa. Mende gawlyk ýok, Kuranda gawlyk bar. Kuran Hanefi mezhepde sen şu dogry din diýýäni sen dogry suratynda bar ahym, sen tälim berenden soňra şoň Hudaý Tagalaň bir yngylap döretýär. Emma gynansakda näme bolugly, şol adamlar eke diýanata men baş diýip durla, şoly Hudaý bilen pygambaryň aýdanyny öz düşümine görä öwütürip, Allatagalaň şonuň berýän tälimetinden rezaýaty ýok, otam şo däne täsir-de ýok. Oşol arasynda mollasyny düzeldip bilenok. O wagt eke sen öz gije-gündiz ýaşap beren adam mollasyny düzeldip bilmeýän ahun, hüjre, mekdep, hi, ol näparyň risalatyny jamaň gabalynda bar ahym. Gelip bir eda edip başardym bilýärsiň. Hop bir gije gürrüň meň agzymdan çykdy, külli elimden çykdy. Et-tahuru şatrul iman. Pygamber näme diýdi? Ki paki imanyň ýarysy diýipdir diýýär. Paki. Sen her wagt namaz okajak bolsaň, sen awwal başda sen jesmi taýdan pak bolmaly sen. Sen iman oňa amal etjek bolsaň sen ýarysy sen jesmi taýdan arassa bolmaly. Logma taýdan sen arassa bolmaly. Labas taýdan sen arassa bolmaly. Ta ki o merahile mänewi ikilenji merhelede näme? Saňa bar ahim laýyk bolsa saňa nesip eder ýaly. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.